Adam hukuklaryny gorayan Türkmen inisiatiwasy. Adam hukukları boyunça halkara hyzmatdaşlygy we Civic toporlar geçen ýylyň noýabrynyň şu ýylyň ýanwaryna çenli aralykda adam hukuklarynyň we adatlyklarynyň ýagdaýyny tin edip bilelikde kasawatlaryny çap etdi. İnternet senzurasynyň ýokarlanmagy, rejimi uyan çäreler üçin köpçüligi toplamagyň dowam etdirilmegi diýilip atlandyrylan hasawat Türkmen häkimiýetleriniň global pandemiya öwrülen koronavirus ondan gorunmagyň ýollary barada ilaty tassan hiç bir maglumat bermän ýokunç keselere garşy ýüderlik, buruşly uğnaş, sadak pürüge külü bilen göreşmegi wagt edýän wagtyna gawat geldi. Türkmenistan demokratiýa we raýat adatlyklar boýunça halkara hasawatlaryna hemişe ýyza korunlar alýar we habar serişdeleri diňe propaganda, rejimi we prezidenti wasp etmek üçin ulanylýar. Bu ýagdaý adatlygyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä Türkmenistanlaryň arasynda global pandemiýadan gorunmagyň ýollary, onuň adamdan adama geçiş hakyndaky maglumatlary wagtynda almakdan geçen. Hatta koronavirus sözünü eşitmedik adamların hem köp bolmagyny alyp geldi. Hukuk goraýjy gurumlaryň hasabaty ýurtda öňden dowam edip gelýän hukuk problemalaryny birme-bir täze misallara salgylanyp sanap geçýär. Bu odaly internet el ýeterliliginiň çäkli gymmat we haýal bolmagyna degişli. Üstesine döwlet senzurasy dowam etdirilýär. Habar neşirleriniň sosial ulgamlaryň öňüni baglamakdan başga häkimiýetler WPN hyzmatlaryny raýatlaryň senzuradan aýlanyp geçmek mümkinçiliklerini hem ýok etmäge çalışýarlar. Türkmenistanda raýatlaryň hereket adatlyklarynyň edenetdirlikli çäklendirilmegi, daşary ýurtlary okuwa, işe gitmäge çalışýan adamlaryň emel kynçylyklary, kanun gadaganlyklary esasynda saklanmagy dowam edýär we koronavirus aladalary bilen bagly bu ýagdaý öňkülerinden has hem çylşyrymlaşaga meňdeýär. Şol ruhatda häkimiýetler büdjet we döwlet edaralarynyň işgärlerini, studentler we okuwçylary ýygyderli uralýan köpçülik çärelerine gatnaşmagy mejbur etmek bilen ýurtdaky sosial ykdysady problemleri ýaşyryp saklamaga çalışýarlar diýip hasawatda bellenýär. Çärelere gatnaşmagy mejbur edilmekden başga işgärler we studentler köplenç dawarada bagtly görünmek üçin öz jübilerinden pul çykarmaly bolýarlar diýip hukuk goraýjylar Adatlyk radiosynyň maglumatlaryna salgılanýarlar. Yerli siyinçilerin aýtmaklaryna görä, Türkmenistanyň işsizligiň, aýlyk haklarynyň juda pes bolmagynyň üstesine Berdimuhammedowyň uly gurumçylykda geçirilmegini talap edýän çäreleri ýaşaýjylar üçin goşmaça dert bolup durýar. Şeýle de hasawatda anamdar hasaplanmayan adamlaryň gara sanagy, adatlygyň maglumatlary esasynda ýoldan saklanan raýatlaryň köpelşi hakynda durulup geçilýär. Ýurtdaky adalatsızlyklar, kanunlaryň işlemeligi we pikirini sözüň aýtmak üçin tassan hiç bir mümkinçiligiň bolmalygy raýatlar käk halatda daşary ýurtlardaky habar serişdeler arkaly öz seslerini eşitdirmek finansyklaryny tekleýär. Masal üçin Türkmen howa ýollarynyň işgärleriniň ýanwar aýynda Türkmen News neşrine ýazan hatlaryna jaýlarynyň ýykylmagy sebäpli maşgallalarynyň köçede galmak köp barada habar berilýär. Hili hatlar, şikayetler beýleki neşirlere hem gelip goşýar we Adatlyk radiosynyň hormatly arkada rubrikasy sesini eşitdirmek isleýän türkmenistanlaryň öz boluşly erkin tribunasyna aýlandy.